Hemen salam. Täze AutoCAD videomuzda hemen hoş gördük. Men Ataş Mehmedov. Bugün siz bilen array buyruğuna başlar. Saat doğrusu arraylere başlar. Şu yerde görýän rectangle, path ve polar array buyruklaryny görürüz. Aýryderlik boýunça. Aýryderlik boýunça da rectangle, polary, soň path'y görürüz. Array bize düzmek manysyna gelýär türkmençesi. Senlik bir obyekti köpeltmek sen ýagdaýymyzda X uruna ya da Y uruna ya da senlik bir töwerüň bir şaryň töwerüni biz şonu köpeltip bilýär. Sen sanymyzy berip bilýär, sen arasyny ýolumyzy berip bilýär, ölçeglerini biziň özümiz berip bilýär. Bugün bizdiňe rectangle görürüz. Gaty gerekli bir funksiýalardan biri. Size şeýle rakurumysy ýetireyim. Meselem sen enter diýdim, bir tane bir circle çizmek isleýän, radius näçe bolsun 10 bolsun. Men şu circle'y belli aralyklar bilen kopýalap bilýän meselem. CO enter diýdim. Seni kur nokotdan, seni kur nokotdan tutup men şunu ortamada maçalaýdymda gelip arasyna 20 berip 20 enter diýip soň 40 enter diýip soň 60 enter diýip bir bilen şolary ýaly aýryderlikde kopýalap bilýän. Ýöne hawa men ýokaryk tarapdan kopýalap bilýän. Ýöne men şu çizgiňiň ýokarysynda diýenem şolary ýaly çizgi isleýän, circle isleýän. Onu näme etmeli? Ýokary kopýalap ýene täzeden şu tarapa kopýalamaly bolan. Bu men üçin gaty agyr bir iş, kyn, artykmaç, zähmet menden talap etdi. Escape bassym. Ctrl Z diýdim. Şu yerden array'e göni basyp girip bilersiňiz. Gyzga ýoly array. Ýöne ünslerin array diýen ýagdaýymyzda diňe şu yerden rectangle array'e girýändir. Birinji array'e. Eger polar array gyzga ýoldan girmek isteseňiz array polar hatda dowamyny biz ýazmaly bolýar. Geldim rectangle array taýladym. Maňa select object diýe köpeltmek isleýän obýektiň saýlaty men geldim saýladym. Enter diýdim. Enter diýen ýagdaýymda bilýän bolsaňyz hatch buyrugyny bolşýaly şu ýerden maňa goşmaça täze menu geldi. Array creation. Şu ýerden maňa näçerak ölçegde köpeltmek isleýän, näçerak uzaklykdan, näçe tany, näçe tütün, näçe setr görnüşinde köpeltmek isleýän soraýar. Şu yerde rectangle bilen köpeltme tipimi diýär. Şu yerde columns bilen sütünlerimiz bolýar. Şu yerde 1, 2, 3, 4 tane berilen sütün. Mesela men aýryderlikli aralary 15 diýmänmi? Ya da 15 mm bolan 20 tane ya da 10 tane iki setr köpeltme isleýän şu circle'my. Geldim şu yerden men sütünlerini taýlap bilýän, meselem näçe santim bolmak isleýän 10 santim diýdim. 10 enter ýazdym. Arasyny näçe bolmasyny isleýän gelip gören bolsaňyz men 10 enter diýdim, soň täzeden aşaky bitbine geçen ýagdaýda senlik görerik. Klikleýän ýagdaýymda şu yerde dinamik görnüşde maňa netijesini görkezýär. Men bilen has üznüksiz habarlaşy. Menden habar alıp çaltma habar berip bilýär. AutoCAD dinamik işleýän bir programydyr. Bitwin arasyndaky uzaklygy saýlap bilýär. Meselem circle'myň radiusyna biz näçe diýdik? 10 diýdik. Fi'si näçe bolar? 20 bolar. Şu ýerdäki bitwini insertňiz şunu kodundan başlap birinji töwerüň şunu kodundan başlap ikinci töwerüň şu başlanýyş nokodyna çenli aralygy alýandyr. Meselem şu ýerde 10luk bir sany şu radiusy 10 bolan ýagdaýynda galan radiusy hatda fi'si 20 bolar. Şular aralygy hem şu radiusy deň barabar bolan meselem 10luk. Şular arasy 30. Siz gelip ölçek görelim. Close array diýdim. Dimension'dan ölçüsek linear diýdim. Şuna kod bilen şuna kodu ölçü diýen ýagdaýymda görşüňizde 30luk bir ölçü bar.
esasyn üstlerime zaten şol aslında. Gelip array'nin istenlik obyektinin üstüne kliklen ýagdaýynda täzeden şu ýerdäki array menüsü açylýar. 30 dip bilýäs arasına. Ýa-da biz jemi şuna kod bilen, şuna kodun tutuş uzunluğunu hem berip bilýäs. Meselen biz arasına 30 diýen ýagdaýynda 10 sany sütün bolanlygyna göre ikisinin köpeltmegi 270 bolardy. Eger men kalum sütünlerinin sany standart galsyn 10 bolsyn, ýöne men şunu 240'a hydyrmak isleýän ýagdaýynda gelip men şu ýerek 240 dip bilýän. 240 diýen ýagdaýynda şu ýerdäki between ütkär enter diýdim. 26 üçün näçe 6667 ýaly bir şu çyzygylan hatda obyektler circle'dan arasyndaky şuna kodlar şokluň arasynda bir uzakluk bar. Geldim täze näçe diýdim 30 enter diýdim. Rows filtreler diýmek bolýar. Şu ýerde 3 tane filtre, men 2 tane filtre diýen 2 enter diýdim. Geldi 2 tane getirdi. Arasyny hem men 30 olmasyn isleýän. Hawa dogry. Şu ýerdäki rows'da 30 hem şu ýerde gören bolsaňyz 2 tane between bar. Bu between aslında sütünlenki, bu between hem filtrelenki. Şu 30'y men itköden ýagdaýynda. Meselem 40 diýdim. Arasyny 40'lyk bir hatda şul arasy näçe bolar? 20 bolar. Şuna koddan başlap, şuna koda çenli. Hatda şulaň arasyna ýene bir circle tygarýarrak bir uzaklyk bar. Edil şu sütünlerde bolşýaly biz total hem ýazyp bilýäs. Meselem şu ýerde näçe 2 tane filtre bolany bar. Üçüň aslında jemini hem between bilen bir berýär. Biz aslında filtre sany ütköden ýagdaýymyzda meselem jemi 80 arasynda uzaklyk hem 40 ýaly görnüşde gelýär. Geldim 2 diýdim. Ýa-da men şolary ýarak ýani başga levels ýa-da properties'e geçmek äkdi. 2 enter diýdim. Aýdan men hawa dogry şu sağ tarafa hem ýokaryk men köpeldip bilýän. Eger men aşak ýa-da çep tarapy köpeltmek isleýän ýagdaýymda şu x urunun we y urunun minus tarapyna köpeltmek isleýän bolsam, şu ýerde men arasyny minus diýip aşak tarap men öwürüp bilýän urumy. Şu ýerge gelip enter diýen ýagdaýymda aşak tarap gaýtdy we şu ýerge men 3 diýen ýagdaýymda aşak tarap hereket eder. Şu 30'un öňüne hem gelip men aýyrmak minus goýan ýagdaýynda enter diýdim. Çep tarap hereket etdirdi. Ctrl Z diýdim, Z diýdim, Z. Ýeti. Geldim. 2 enter diýdim. Şu ýerde ýene bir bölüm bar, levels bölümi. Levels şu ýerge men gelip bir sany 10 ýazdım, enter ýazdım. Görýän bolsaňyz rengi biraz goýuldy. Ýöne esas şekilde görnüşde bir ütköşme ýok. Şunu ýapdan çykarman. Biz häzirlikçe iki ölçegli çyzgy çizýänligimiz üçin x we y urlaryny çizýän çyzgylarymyz bize görünýär. Z-däkiler bize görnýär. Eger biz muny üçüncü ölçegde hem üçüncü tarapdan hem görmek islersek shift bilen mouse'umyň scroll topuny ikisini bile seredip basyp şolary ýaly görnüşden hem ölçegli görnüşden hem biz görüp bilýäs şolary ýaly. Meselem näçe ýazypdyk? 10 ýazypdyk. Şu ýerde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane şu ýerde gatlak bar. Meselem 10 ýaş diýen ýagdaýynda has köpeldi gören bolsaňyz. Jemini men näçe bermek isleýän 10 bermek isleýän ýerde has bir-birine ýakynlaşdy. Gysgaçarak şeýlerak levels ölçegde bir hiççili ulanam yok. Levels'ları ölçegli çyzgylar çyzmany hem belki görsek ulan biler. Gysgaçarak şeýlerak geldim. Escape path ýa-da şu ýerden close array diýip ýapyp bilýäs. Close array diýdim. Geldim. Delete was podum. Meselem men bir sany bina çyzmak isleýän, meselem bir elitka jaý çyzmak isleýän öňden görnüş şeklini. Seni kuna kodu sayladım. Näçe bermek isleýän? Meselem 20 100'lük bir rektangl çyzmak isleýän 20
Otur 100 dedim. Hafif köşeden deli 20 birazcık kiçirak koyan yani. R'si enter dedim. Şunu koysayladım. Ya da 20 60 değil. 20 otur 60 enter dedim. Geldim yakınlaştırdım. Ben şu binama mesela şu yerek men neçe gittim Cemile 20 dedim. Şu yerden biraz çek 2 git yukarı çık neçe çık 5 çık git şeylere 4 git şu yerek geldi tamamla. Mesela ben bir kapıyım çizdim şeylere binamı. Şu yerden gelip ben midpoint'tan bölüp ben bile 2 asılyan kapı olsun size. Şu yere gelip ben C enter dedim. Sen kurna kodu gelip mesela 2 üçlük bir pencere sınma isteyen 2 otur 3 dedim enter dedim. Şu yerde gören olsanız geldim sayladım tuttum 1 minut geldim sayladım M enter dedim. Şuna kodu gelip şuna kodu tut dedim. Sonra yine enter dedim. Şunu çizgiyi sayladım. Has ölçülü olmasın isteyen, belli odaklukta olmasın isteyen. Mesela i'nin neçe dedim, 2 dedim. 4 içeride olmasın isteyen diyen yerdeyimde 10 yukarık 4 içerik diysem enter şuna koddan tuttum. Neçerak bir hareket ettirmek isteyen mesela 10 gittiydim. Yine enter bassam. Çizgiyi sayladım. Yine enter dedim. Şunu koddan tut. Şu tarafa neçelik git. 5 gittiydim. 5 biraz köp oldu. 2 diyeyim. Enter. Polar array bilen men şu penceremi şu yukarı çoğumu çenli. Şu yukarı cayın depetine çenli. Kapatma isteyen. Mesela şu tarafa 4 dedim. Yukarıdan planşa gitti. Ben görüp bile aslında. Geldim. Araya enter dedim. Geldim sayladım. Enter'a bastım. Rectangle dedim. Şu yerde gören olsanız biz şuları alıp burada bilet. Şu nokotlar bilen biz neçe vermek isteyenliğimizi şu yerden biz görüp biliyaz. Mesela şeyler hak vermek isteyenliği çepi. Ya da şu nokottan saylap iki tarafa hareket ettik bilen şuları alıp olmuştu. Şeyler hak. Geldim şu noktada içinde berdiydim. Arasını biraz açmak isteyen sütunlarını mesela Cem 12 derle 13 olmasını isteyen dedim. Biraz iki tarafına göre simetri almak isteyen ikisinin ortasında var yerlerde olmasını isteyen. O yukarıken açarak 4 yarım 45 mesela 47 diysem az şeyler akbar. Yani şuna medipler. Totalimiz 13. Şunu 4 deyip totalmadan 13 enter diyen adayımızda. Şuları alıp elit gıcarımız bizim tayyar enter basıp yaptım. Şuları alıp olmuştu. Biz ulan biliyaz. Geldim taydan sayladım. Galan bir tane şu yerde buyrukları var. Base point'i geçeyim. Base point aslında base point şu bir başlangıç nokodu bir detaylamana yaraya mesela şu nokot diyen adayımızda bizim şu yerdeki base point'imizi geliden şu yerik sağladık. Edit source asıl ulanyan obyektimizi yüklütmemiz saniye adayımızda mesela şunu yüklütmemiz yani asıl obyektim aslında şol başkasının men yüklüteceğini okey dedim. Bana sonra aslında hakikaten yüklütmemiz yani çınım mı deyip sonraya men hava dedim. Geldim şunu şuları yarabır görünüşü getirdim.
Otomot yaptım. Men şolary alyp bir ýagdaýa getirmek isleýän penjiremi. Meselem şolary alyp bir penjire varmış diýeli. Şu tarapdan açylýarmış, tutawaj, şu ýere demiş. Amana. Şu ýerde görýän bolsaňyz, şolary alyp bir ýagdaý bar. Men ýekeje ütköden obyektim, dört tuşluğum, beýlekler hem şoň bilen bile ütködi. Bu ýerde şolary alyp bir zat bar. Men gelip asıl şu yerdeki esasy dört tuşluğum ütködöýün ýa-da isenlik bir dört tuşluğu ütködöýün. Şular bir bilen günüden güne aragatnaşykdy. Bular grup ýaly özüni alyp barýar. Birini ütköden ýagdaýynda hemmesi hem ütköýe. Biz onu ütködüp bilýäs aslında bilýän bolsaňyz line'lary başlan. Line'lary, polyline'lary öwürmekde siz bilen save changes diýdim. Explode buyruğunu görüpdik. Geldim saýladym. X diýdim. Explode diýdim. Ve gelip men şu ýerden bir çyzygyny saýlan ýagdaýynda şu çyzygyny men gelip inni ütkötsem hem beýlekleri bilen bilelikde hereket eden Ctrl Z diýdim. Explode hem eýdini aldym. Şunun ýaly görnüşdi. Array hareket etdi. Reset array eýdine gaýdyp getirmek üçin hatta şu ýerdäki maglumatlary eýdine gaýdyp getirmek üçin reset beren optionslarymyzy beren sağlamalarymyzy eýdine getirýär. Replace hem geçtim, close array hem şeylerak. Gıysaçarak rectangle şeylerak inniki videomuzda polar görürüz. Senlik bir töwreğin taş töwreğini hatta orada senlik görüp merkezin töwreğini köpürtmäni görürüz. Inniki videomuzda görüşýänçek hemen de hoşça bolun.